Elkyssa haýyr-ýagşy habary kimden al, Çardag Çandybiliň soltany Görogly begden. Görogly beg günlerde bir gün Agynüz perizady bilen heremhanada oturan wagtynda Agynüz perizat Görogla aýtdy, Eý, beg Görogly, sen hemişeler oglum ýok, gyzym ýok diýip nalardyň. Ine, saňa Alla ogul berip, Weýeňňamdan Öwezjany özüňe kyýamatlyk ogul edip aldyň geldiň. Öwezjanam ösdi, ulaldy, ýetişdi, on ýedi, 18 ýaşap barýa. Hiý muny öýlendirmek, illendirmek niýetiň dagy ýokmy seniň? Ilatyň arasynda gep-gürrüň bolýandyr, özünden önen perzent bolanda bu ata çenli öýlendirerdi. Öwezjany şu mala çenlem öýlendirmän ýör diýip ýüzüňe tagna etmezlermi? Şol wagtynda Görogly aýtdy, Perizadym, sen ras aýtdyň-ow. Bu Öwezjan oglumy mynasyp ýary nirden tapyp bolar diýip. Agynüz perizat aýtdy, Al Görogly beg sen howlukmany bir ilatyň bilen, bi bir topar 40 ýigidiň baryn ha bi ýigitleň bilen geňeşip gör, maslahatlaşyp gör. Belki Öwezjana mynasyp ýar bular biler. Görogly beg şu ýerde näme toýuň geňeşini edip toý tutup goýberiberdi geňeş toýuny. Ýigitleri üýşürip, bular iýip-içip wagty hoş bolup otyrka, ýigitleriň biri aýtdy, Eý, Görogly beg, näme bir zatlardan gorkup sadaka zat berip otyrmyň, bu geňeş nämäň geňeşi, bu iýip-içgi nämäň iýip-içgisi? Heý, ýigitler, bu geňeş Öwezjanyň toýunyň geňeşidir, Öwezjana mynasyp ýar nirde bolar? Diýen wagtynda oturanlaryň biri aýtdy, Eý, aga, senem-eý, Öwezjana mynasyp ýar sorap oturm, sen-dä haýsy gapydan baranda häl saňa kim gyzyny bermän dur? Şol wagt çeträkde oturan ýigitleň biri aýtdy, Heý, ýigitler, hä, garnyňyzy ýahna göçden doýrup, şaradan iýip, kebapdan iýip, gyzgyn çaýdanam içip, ýaplanyp, derläp oturan ýeriňizde her dürli gep tapyberýärsiňiz siz. Öwez jana mynasyp ýary kim bermän dur diýip, häzir haýsyňyza Öwez jana gyzyňy ber diýseň, biriň aýdarsyň, meň gyzym häli ýetişenak, ýaş diýersiň. Ýene biriňiz aýdarsyňyz, meň gyzymyň boýnuna alaja dakyp goýdum, meň gyzym adagyl diýersiňiz. Äý, ýene biriň ýüzünde aýtmasaňyzam, yzyndan aýdarsyňyz, at torbada gelen oglana berer ýaly gyzymyz ýok diýersiňiz. Äý, şu geplerden soň näme Görogly, äý, siziň-ä düzüwli beren geňeşiňiz bolmady. Diýip, çykdy gaýdyberdi, perizadyň ýanyna geldi. How, Görogly beg, nätdiň? Häý, perizadym, bu ýigitlerden-ä düzüwli geňeş alyp bilmedim. Öwez jana mynasyp ýary özüň tapmasaň bolmaz. Men owalam bilýärdim o ýigitleň saňa düzüwli geňeş bermejegini. Emma Öwez jana mynasyp ýary meniň özüm aýtsam, Görogly beg, Öwez jana mynasyp ýar Gürjüstan ýurdunda Leke patyşanyň gyzy, adyna Gülruh diýerler. Leke patyşanyň üç sany gyzy bardyr, iň ulusyna Nigar, iň kiçisine Jahan, ortanjy gyzyna-da Gülruh jan diýerler. Ana, Gülruh gyzam Öwez jana mynasypdyr. Misli asmandan ýere bir alma gaçyp ikä bölünse, ýar Öwez jan bolar, ýar Gülruh jan bolar diýdi. Ajap boldy bu diýip, şundan Görogly çykdy gaýdyberdi, ýigitleň ýanyna geldi. Heý, Görogly aga, hany Öwez jana mynasyp ýar tapybildiňmi? Äý, perizadymyz Öwez jana mynasyp ýar tapandyr, ýigitler. Nirde bolar? Ol Gürjüstan ýurdunda bolar. Diýip, Sapar Kösäni ýanyna çagyryp, Hawa, her zadyň öz däbi-dessury ýagşy. Sen gitseň, bäş-alty sany ýigidem ýanyňa alsaň, Taýmaz beg başlyklaýyn. Özüň gitseň Leke patyşanyň ýurduna, barsaň gudaçylyga, Baryp alyp gaýtsaň diýip, şörde ýigitlerine gözläp, ýigitleri gudaçylyga ýollap, Aga-begler gidiň Leke patyşaga baryp at öňüne salyp getiriň, hemdemin, wezirin, hanyn, beglerin birin goýman baryny alyp getiriň diýip, şörde ýigitlere garap bir bäş keleme söz aýyp dur, gör bak näme diýerkä. Ýar eý we eý aga begler gidiň leke paçaga baryp at öňüne salyp getirin. Hemdemin wezirin hanyn begini birin goýman baryn sürüp getirin. Taýmaz begi özüňiz eý baş ediň. Ýykyp galasyny ketden uşady. Ah, Öwez janyň gamgyn göwnün hoş ediň, Ah, ýar eý, geldad eý, Toý-tomaşa bilen gülüp getiriň eý, Gel, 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 gel. Ýar diňlemäňler leke şanyň sözüni, Baryp uruň eý 50, 60, ýüzüni. Ordasyndan Gülruh atly gyzyny biziň Öwez jany alyp getiriň. Görogly begi ýat et Kadyr Allany, bize medet bergeý ýa Hezret Aly. Ah, diňlemäň begleriniň ýokdur webaly, Ah, ýar eý, geldad eý, oý. Birin goýman baryn sürüp getiriň eý, Gel, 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 gel. Ýaramaz oý. Gel gülüm ey gel aýym gel gülüm gel. Toý tomaşa bilen gülüp getiriň ey gel gel gel. Hey hey. Ordasyndan Gülruh atly gyzyny biziň Öwez hana alyp getiriň, toý-tomaşa bilen gülüp getiriň diýip, ýaňky ýigitlerini gudaçylyga garşyn goýberibersin, gepiň keltesine ýagşy. Ýigitler şol barşyna nämä Gürjüstan ýurduna baryp, Leke patyşaň ýurduna baryp, Göroglynyň aýdan zatlaryny aýdyp bular gudaçylyga baranda bulaň yzyna it salyp, Heý, Göroglyň ogly Öwezjana berer ýaly gyzymyz ýok diýip bulara Hawa, yzyna it salyp kowup goýberiberdiler. Şol gelşine Çar dag Çandybile geldi, Sapar köse ýüzüni sallap otyr, Näme iş bitirdiň, äý, aga? Göroglyň ogluna berer ýaly gyzymyz ýok diýip aýt diýdi. Häý, ýigitler, bolmady-ow. Indi meniň özüm gitmesem bolmaýan boldy diýip, Görogly beg şu ýerde ýarag-esbaplaryny dakynyp, ýol şaýyny boldan tutup, gyratyny zerteňme-zeberteň eýerläp, gyratyna atlanyp gitjek wagtynda Sapar köse aýtdy, Äý, Görogly beg, Indi sen gitseň Gülruhjany alyp gelermikäň? Enşalla men gitsem Gülruh gyzy alyp gelerin. Gülruh gyzy sen alyp geljek bolsaň biz bärde şeýle oturyberelimi ýa toý-tomaşa toý tutumy bilen bolup oturalymy? Men gelençäm toýuň tutumy bilen bolup oturyň ýigitler. Toýy niçik edip tutaly? Toýy ynha şun ýaly edip tutuň diýip gyratyň üstünde oturan ýerinden ýigitlere gözläp. Bir gözel alar men han Öwezjana toý şaýyn tutuň tä men gelinçäm diýip bäşkeleme saýyp dur gör bak näme diýerkäm. Ýar bir gözel alar men hany gözlane. Toý şaýyny tutuň tä men gelinçem, gelinçem, gelinçem. Bir habar iberiň hana soltan eý, soltan eý, Bolsun gullugymda tä men gelinçe han eý. Iberiň Halaba Şamy. Bir toý tutsam älem galsyn haýran eý, haýran ho-ho haýran eý weý eý, haýran eý, haýran eý. Günde 40 guzyny çekiň bir ýan eý, bir ýan eý, Iýsin türkmen ilim tä men gelinçe ha leýli. Bize duşman bolan Reýhan Arapdyr. Pir bolmasa merdiň işi harapdyr, harapdyr, harapdyr. Eý weý eý, harapdyr, harapdyr. Çişde kebap piýalada şerapdyr, şerapdyr. Içilen bir soluň tä men gelinçe hal leýli. Görogly beg sygyn hadyr Gyrat minip seýran etsem her ýan her ýan her ýan Goý görikleň bagry bolsun girýan eý girýan eý Toýun tutsun ilim tä men gelinçäm Hal leýli. Hal leýli, gel leýli. Hal leýli, gel leýli, hal gel leýli. O gel leýli, gel leýli, hal leýli. Ilim toýun tutsun tä men gelinçe hal leýli. Bu namany tamam edenden soň, Görogly beg il-halky bilen hoşlaşyp, 40 ýigidi bilen Agöýüz perizady bilen hoşlaşyp, Nirdesiň Gürjüstan ýurt diýip bassa gamçyny. Az ýörüp, köp ýörüp, birniçe gün ýol ýörüp, Gürjüstan ýurdunyň bir çetinden gelip ýetdi. Şol gelşine bir eşeklije babaň yzyndan ýetdi. Baba salam berdi, salamyny äli galdy. Heý, oglum, sen bu ýurduň, bu iliň adamsyna meňzemeýärsiň. Nirden gelip, nirä barýaň, asly-pesliňi beýan kyl, oglum diýdi. Bu babaň akgöwün adamdygyny bilip, nirden gelip, nirä barýanyny muňa beýan kyldy. Heý, oglum, ýaman kyn söwda baş goşupsyň. Gülruh janyň bagynyň bagbanynyň adyna Saňsar baba diýip at berýärler. Şol Saňsar babaň göwnüni tapybilseň, Gülruh jany eliňde goraga diýdi. Baba sen nirä barýarsyň? Men şu obada bir baý toý edýär, men şoňa barýan diýdi. Şo toýa menem erterlermikä? Häý, oglum, toýa sen bar, sen gal diýip adam dalnap durmaýarlar, ýör, barsak baryberäli diýip ikisi goşulyşyp gaýdyberdi. Ine, şol gelşine toýhananyň bäri ýüzünden geldiler. Göroglyň özi aty bir gaýry nagyş ýigit bolandan soň, bir ýigit gelägede Görogly begiň gyratynyň jylawyndan şapba ýapyşdy. Munuň arkasyndaky dutary görüp bagşylaryň oturan ýerine eltdi. Myhman bagşy diýip törden ýer berdiler. Ine gözlese bagşylar, sazandalar aýdym aýdyp, saz çalyp, oturan märekä hezil ber iýip otyrlar. Görogly beg oňa çenli iýip-içip garnyny doýurdy. Soňrajygynda Görogla-da gezek ýetdi. Häý inim, özüň-ä bu ýurduň adamsyna meňzemeýärsiň. Biziň ilimizi taryp edip bir nama aýdyp berseň niçik bolar? Ajap bolar diýip eline sazyny alyp. Ýolum düşdi Gürjüstanyň ilinden illeriň bar biziň ile meňzemez. Seýran etsem bakjasyny gülüne güller bar biziň güle meňzemez diýip bir nama aýdyp dur gör bak näme diýerkä. Ow, ýolum düşdi Gürjüstanyň ilinden. meňzemez waý-eý, gözel ýar-eý. Hä! Bahar bolsa güllerini tirerler, Başlaryna samry telpek geýerler Wah-eý, gözel ýar-eý. Atlananda nida-nida diýerler Wah-eý, gözel ýar-eý. Illeriň bar biziň ile meňzemez Wah-eý, gözel ýar. Ho-ho-how, gözel ýar, eh-how, eh-how, gözel ýar, teh-how, teh-how, gözel ýar, heý, gözel ýar. Hem gara gutla geýen egni düwmeli, Gözeller bar bir-birinden öwmeli Wah heý, gözel ýar eý. Begleriň bar tarypyny diýmeli, Hallaryň bar Öwez hana meňzemez Waý eý, gözel ýar eý. Höwes bilen al şeraplar içmeli, At oýna diýip daşgyn çaýdan geçmeli Wah heý, gözel ýar eý. Görogly beg inçe bilden uçmady Wah heý, gözel ýar eý. Billeriň bar biziň bile meňzemez Wah heý, gözel ýar. Ohohow, gözel ýar, eh-how, eh-how, gözel ýar, teh-how, teh-how, gözel ýar, heý, gözel ýar. Heý. Gülleriň bar biziň güle meňzemez, illeriň bar biziň ile meňzemez. Bu namany aýdany bilen nä Görogly oturýamy? Äý, başyny muhannesden başlady. Ondan soňra näme, talhyndan, ondan soňra ylgar ýollary ýazdyryp goýberiberdi Görogly beg. Munuň aýdym aýdyşyny görüp, saz çalşyny görüp, perde basyşyny görüp näme munuň owazyny görüp, sesini görüp, her oturan adamlar haýran bolup, eý-ho-da, eý-ho, eý-ho-da, eý-ho, enaýy gelipdir, hä, enaýy gelipdir, enaýy gelipdir, hä, enaýy gelipdir, bu gaýry ýurtdan gelen adama enaýy diýen eken-dä olar. Äý, bu miman bagşy hemmesinden belent aýtdy, mundan gowy bagşy bolmaz, ha, mundan ýagşy bagşy bolmaz. Bagşynyň baýragyny şoňa bereliň diýip, getirip bagşynyň baýragyny Görogla berdiler. Görogly beg ýaňky aksakgal baba bilen daşary çykandan ýaňky jarçyň sesi gelip başlady. Heý, saýlanan bolsaň, orta çykyber how! diýip, ýaňky pälwanlary orta çagyryp ýör. Adamlar tegelenişip aýlandy. Göroglam ýaňky baba bilen gelip şöre geldi. Orta bir pälwanam çykanak. Görogly aýtdy, Babadan sora-da, baba, hiý, siziň iliňizde pälwan diýen zat ýokmy? Biziň ilimizde, ýurdumyzda ýaňky jarçy gygyryp başlandan, şaýlanam bolsaň diýip diýmäkä, orta pälwandan doly guşak etmäni galýar. Pälwanyňyz ýokmy siziň? diýdi. He, inim, zatdan habaryň ýok. Biziň ilimiziň bir daýaw pälwany bar. Bukulubrak aňyrrakda, aňyrrakda oturýar. Ozaň bir pälwan muny görmän çykasa-da, ras aýlap urýar ýeriň ýüzüne, şo pälwan bolmaly, şoň üçin hiç kim çykybilmän oturan bolmaly. Aý, inim, seň özüň bir pälwansypat ýigide meňzeýäň, sen çykyp göreş tutsaň niçik bolýa? Aý, agalar, men göreş tutmaýyn-a, men bir göreş tutan adamy ýyksam idil edip goýmaýan. Aý, aý, inim, göreşde öleniňem gany soralmaýa diýerler. Sen arkaýyn çykyber. Aý, halka-da nä tomaşa gerek, töweregindäkilerem sen çyk-da, sen çyk, aý, sen çyk-da, sen çyk diýip töwerekläberdiler ýaňkyny. Aý, Göroglan, aý, ýeňleri çermäp, baldyrlary düýrüp çykdy orta. Aý, ortada gezip ýör, güdüň ýalak bolup eýläk, beýläk ýöräp. Ýaňky pälwanam çeträkde şägirtleri bilen oturan eken, muny görüp, Eý-ho, meniň adymy eşidip çykaýamyka ýa adymy eşitmäni bilmän habarsyz çykaýamyka ýa meni sylaman ortada gezip ýörmükä bu pälwan? Meň owazamyň düşen ýerinde men bar ýerimde orta pälwan çykmaly däl, gapdalyndaky şägirdine aýtdy, Bar aýt şuna, ýere ýazyk gaýt diýdi. Göroglyňam çalarak gulagyna ilik gitdi-aý, özüň bir gelmeseň ýetersiň sen. Oňa çelýän şägirt pälwan çykdy muň bilen tutuşyp Göroglymy zordan ýykan kişi bolup emelläp ýykdy muny. Ýaňky pälwan şägirdiniňem ýykylanyny görüp, urup orta ýüwrüp geläge-de sen ýok, men ýok Göroglyň guşagyndan tutup, eýläp-beýläp siltäp başlady, hopbuk gulalyk gördi, badak salyp gördi, içden ilik gördi, daşdan ilik gördi, eýlä siltäp gördi, beýlä siltäp gördi, Görogly gozganan agamda ýer bilen bile biten ýalak bolup durdy. Emma ýaňky pälwan ýadap Göroglyň ýüzüne bir seretdi-de, Eý, myman bagşy seň dogadan jatdan dagy başyň çykmaýam seň, o dogalap jadylap duraňakmy sen men diýdi. Dogaňy-da bilmen, jadyňy-da bilmen, sen bir emelleňi edip bol, aý aga men-ä emeli gutardym diýdi. Emeliňi gutaran bolsaň gaýym dur onda diýip, ýaňky Görogly beg munuň guşagyndan mäkäm tutup bykyllap özüne çekdi, özüne çekip alaga-da ýaňkyny iki dyza mindirip, şu ýokary bir göterip aýlap başlady bir, şo gezip ýörşüne Görogly ýaňky pälwany raz egindenem ýokaryk göterip aýlap, aýlap, ýeriň gaty ýerinem saýlap, ras ýapdy ýeriň ýüzüne ýaňky agzyndan ak köpük saçyp ýatyr. Obanyň jahyllary äý öldürdi-hä öldürdi, biziň pälwany öldürdi-hä öldürdi tegelenişiberdiler daşyna. Äý ýaňy aýtdyňda bu göreşde ýykylyp öleniňem gany soralmaýar diýip. Ozaňam ýigitler men size bir zat aýdaýyn, meň ýykan pälwanyma hiç zadam bolmaýar, üç günden soň özüne gelýär, o agajyň saýasyny eritip agzyna suw damdyryberiň diýdi. Ýaňkyny agajyň saýasynyň goýy ýerine eritip ýatyryp goýdular, bärde pälwanyňam baş baýragyny Görogly aldy. Oňa çenli atyny münüp gidip barýarka bir ýaşajyk çapyksuwar oglan ylgap gelip Göroglyň atynyň jylawyndan ýapyşdy, Aga, häzir bärde o at çapjygam bolýa. Seniň atyň ýaman ýüzi hebeşi görünýä, özem satallak ýaman at çapga oňaýly ata meňzeýä, aga şu atyňy bir maňa beräýseň-a. Bu at çapgyňam baş baýragyny alsaň, bagşyňkyny aldyň, pälwanyň baýragyny aldyň, atyňam baýragyny al. Äý, inim, bolýa, boýnuňy burup dursuň, sen ýaly ýaş ýigidiň göwni synandan şeýtanyň boýny synsyn. Al inim ýöne şu ata minseň, men saňa şuň häsiýetini öwredeýin. Bu ata minseň muny gyssajagam bolma, gamçam urjak bolma. Diňe şu eýeriň üstüne münüp jylawyndan mäkäm ýapyşyp oturybilseň boldy, atyň özi barmaly ýerine eltip getirýär seni diýdi. Hemme häsiýetlerini öwretdi, ýaňky çapyksuwara-da aty berdi, aty münüp, gyraty münüp, ýaňky beýleki atlar bilen deň goşulyşyp, atlary pellehanada goýberdiler, emma Beýleki atlar, Howwa, bu dokguz menzil ýoly birnçe wagta geçýärdi. Ýakyn ýolam däldi, dokguz menzil ýol. Howwa, günortany agdyryp öýländen bäri gelmedik Göroglyň aty günortana ýetmän yzyna aýlanyp gelip dur. Beýleki atlaň eýeleri aýtdy, Eý, sen orta ýoldan gaýdan bolmaly sen. Yzyňa aýlanyp gaýdansyň sen. Haçan, nirden beýleki o pellehana baryp gaýtdyňmy diýip, her kim bir zat diýip gygyryşyberdi. Ýaňky çapyksuwar oglan aýtdy, Agalar, menden zadam soramaň, pellehana-da soramaň. Men şul atyň üstüne bir münenim bilen, birem düşenim bilen. Munuň şemalyndan ýaňa gözüňi açar ýaly däl, aga. Hälem sag-aman gelip düşdüm men bäre diýdi. Oňa çenli beýleki atlaň eýeleri aýtdy, Al, onda hiç zat bilmeýän bolsa muňa atyň baýragy ýok. Şo aňyrdan goýberen emin gelmän atyň baýragyny bermeýäs. Äý, oňa çenli aňyrdan ýaňky atlaň başy görnüp başlady. Soňundan ýaňky eminem geldi. Häý, emin aga, bu Miman bagşyň aty Orta ýoldan aýlanyp gaýtdym ýa pellehana baryp gaýtdymmy diýdim. How, eýýäm geldim-a. Men-ä bir del ýurtdan gelen at diýip birki tanap goý yzrakdanam goýberipdim ony häli diýdi. Äý, eminem aýtdy, gepem gutardy. Ýaňky atyňam baş baýragyny getirip Görogla berdiler. Atyň baş baýragy 500 teňňe tylla, bir ýüpek don, birem ýorga ýaby. Görogly ýaňky ýüpek dona egnine geýdi. 500 altyn teňňänem atyň horjunynyň gözüne taşlady. Ýaňky ýorga ýabynam, inim, bulam saňa berýän diýip, çapyksuwar oglana berdi. Çapyksuwar oglanyňam göwni hoş boldy, gaýdyberdi. Görogly beg ýaňky özi bilen bile gelen aksakgal baba-da näme bagşy bolup aýdym aýdanda berlen halatdan, serpaýlardan, göreş tonuna berlen halatdan, donlardan, serpaýlardan getirip aksakgal baba-da berip, munuňam göwni hoş boldy. Hemme salgyny alyp, Görogly beg şundan Saňsar babaň tamyna garşyn gaýdyberdi. Şol gelşine Saňsar babanyň çatmasynyň bir ýan çetinden gelip gygyrdy, Essalawmaleýkim, habarlaş! Emma içerden bir hütdük garry aksakgal çykdy. Çykyp, salamyna älegem almany Göroglyň gözüne çiňerilip seredip durdy. Görogly aýtdy, Näme baba, bir wagt ýitiren ýitgiňmi näme, araba çykjak horaz ýaly jikläp dursuň diýdi. Al, inim, men senden bir zat sorajak, ýöne dogryňy aýtsaň sorajak diýdi. Äý, mende ýalan gep bolmaz, näme soransyň soraber aga. Şu çar dag Çandybiline Görogly diýip bir är döräpdir diýip eşidýän, sen megerem şu dünýäde iki bolsa biri sen, bir bolsa-da anyk Göroglyň özi sen diýdi. Tanadymmy? Tanadyň, aga, tanadyň. Äý, özümiňki bolansoň derrew tanaýan. O nädip men seň özüňki bolýan? Ýör, içeri gir, men saňa hemmesini gürrüň bereýin, diýip, ýaňky Saňsar baba Göroglyň atyny mäkämläp içeri salyp, özüniň bir mahallar Çandybilden şu ýere göçüp gelendigini, göçüp gelibem şu ýerde näme Gülruh janyň bagyna gelip bagbançylyk edip ýörendigini, hemme zatlary gürrüň berdi. Görogla-da boldy bir oňaýt Saňsar baba bilenem bi, hawa, agyny çykyp duruberdi. Al, sen näme habar bilen geldiň? Ine, menem özümiň Öwez jan ogluma şu Gülruh jany almaga geldim diýen wagtynda Saňsar baba, Eý-ho, eý-ho, oglum, ýaman müşgil, kyn iş bilen gelen ekeniň, jan oglum. Ýöne kyn iş bilen gelen bolsaňam, sähedini dogrulap gelen ekeniň sen diýdi. Bu wagt Leke patyşa hemme wezir-wekili, hemme galasyndaky ýigitleri bilen awa-şikara gitdi. Gülruh janyň köşk galasynda Erkek göbekliden hiç kim ýok, ýöne eý diýsem begenip oturma, Hopnyşan diýip bir perizat bar, ony ekläp saklaýan, ýaman dogagöý, jadygöýdir. Eger oňuşybilmeseň nagaý bir zatlar okap seni her dürli jandara öwrüp goýbermänem hiç zatça görmeýär diýip. Hemme habary eşidenden soň indi hemme anyk habar alan bolsaň oglum babaňam Howwa. A näme bermeli saňa baba? A näme ber diýip men näsem arkaňy alyp hopbalak gez diýemag-a. Bilýäň-ä özüň bermeli zat diýip, 40 teňňäni öňüne taşlady. Heý, bula babaňa bir günde bazara sowalga-da bolmaýar. Ýene 40 teňňe taşlady. Oglum beý diýip, bölek-büçek edip oýnap oturmasana. Menem seniň bilen Çandybile göçüp gitjek, sen Gülruhy alyp gidenden soň bärde menem idiletip goýmaýarlar oglum diýdi. Derrew ýaňky horjunda duran 500 altyn teňňe ýaňky baý atyň baýragy bardy, şony getiräge-de öňüne taşlady. Aksakgal baba-da bazardan bir sany iner aldy, bir sany miner ýaly ýorga ýaba aldy. Hemme goşuny ýükläp, Görogla-da salgy berip, özem kempirinem alaga-da Çandybile göç edip gaýdyberdi. Görogly begem şol gelşine Gülruh janyň bag-çarbagynyň bir ýan çetinden gelip ýetdi. Bag-çarbag ýaman belent gurlan eken. Esewan et, nirdinden geçsemkäm diýip ýör Görogly. Bir esewan etse bir pesräk ýeri bar, äý Görogly-na daýaw göwre çarbagdan aşyrylyp geçdi aňryna. Görse miweler bişip duran, düýbüne düşüp duran ynha Gülruh janyň bag çarbagy. Aňyrrak ýöräberse owadan-owadan köşgi-saraýlar salnypdyr. Sanap görse dokguz sany saraý bar eken. Görogly seredip durdy-da, äý bulaň bäri çetinden barlaman aňry çetden bärligine gaýdaýyn-da men diýip. Sanap dokuzynjy saraýyň içine gelip girse, Eddil Gülruh janyň ýatan köşgi-saraýy ak otag eken dagy. Gülruh jan ýaňky köşgi-saraýyň ak otagyň içinde dokguz gat çymylganyň üstünde ukuda ýatyr. Görogly aýtdy, Gel janym, muňa gelen ekenim saz bilen beýan edaýyn-da diýip, şu ýerde gara gazma dutar golýuga alyp, çöküne düşüp, agzyny petik etdi. Geldi hä merd ogly geldi oýan ha patyşanyň gyzy, demir dolly habar aldy oýan ha patyşanyň gyzy diýip, bäş keleme söz aýdyp dur, gör bak näme diýerkäm. Geldi ha mert ogly geldi, gele geldi, ýara geldi. Oýun ha patyşaň yzy Hey! Demir doly habar aldy gel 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 Oýun hapa janyň ey Ýola çykdym men ýollanyp gel ýollanyp al ýollanyp Çal ýollanyp, Günde ýüzümiň hyýallanyp, Gel, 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 gel boýuňdan. Öwez jan galdy aglaýyp, Dagy dost heý, Goýun hapa janym eý, Heý. Medet bersin bizge Jepbar, ýa Jepbar, ýa Jepbar. Öwezana bolgun dildar hey, hey. Bu gün saňa boldum duçar dagy dost eý Oýun ha patyşanyň eý Eý Dag başyndan şirler geldi, şirler geldi, şirler geldi. Hatardaky nerler geldi, gel, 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 gel boýumdan. Görogly dek ärler geldi, dag eý, dost eý, goýun ha patyşanyň eý. Görogly dek ärler geldi oýun ha patyşanyň He gyzy oýey hey. Oýun ha patyşaň gyzy gel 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 Oýun ha patyşanyň eý eý Dag başyndan şirler geldi, Hatardaky nerler geldi. Görogly dek ärler geldi, Oýan ha patyşanyň yzy diýip. Görogly beg bu namany tamam kyldy. Emma Gülruhjanyň kirpigem gymyldamady. Bu gep bu ýerde galsyn, indi habar kimden al, Hopnyşan periden al. Hopnyşan peri sähel tykyrdyň bolanyny bilen eken. Ýöne kenizleň birde ýarymy Gülruhjanyň hyzmatynda gezip ýörendir diýen güman bilen galan eken-da. Äý, soňabaka aýdymyň, sazyň sesi gelip ugrady. Hopnyşan peri işikden çykyp, Gülruhjanyň işigini açy-yp seretse, ine, murtlaryny ýeňsesinden çatybermeli bir gerçek goç ýigit, agzyny petige tuty-yp aýdyma gygyryp dur. Aýdym soňlaryna garaşyp, Heý, ýagşy ýigit, törä geçibilipsiň, yzyňa-da bir çykybilagasaň. Görogly beg yzyna gaňrylyp seretse, ine, bir perizat dek bir gyz işigi ýarym açyp seredip dur. Görogly beg gözi gözüne düşen wagtyna parran iki gözi içinden geçgitdi. Meger bolsaň Hopnyşan peri sen bolmaly. Meniň tüýsümi üýtgeden dälsiň-ä diýip, Ennam jany çübükleşdirip görýär, emma tüýsi üýtgemändir. Gel şu naçar maşgalanyň göwni näzik zat bolýa. Şuňa bir nama aýdyp görsem, şunuň daş bolan ýüregi eremezmikä diýip, gaýtadan eline sazyny alyp, Hopnyşan periýe garap, Seriňe döneýin gül ýüzli ýarym, gel ikimiz zowky-sapa süreli. Saňa gurban bolsun bu şirin janym, gel ikimiz bile döwran süreli diýip bir nama aýdyp dur gör bak näme diýerkä. Ýar seriňe gele Eý, Gedeý döneýin gül ýüzli ýarym, Gel ikimiz zowky-sapa süreli, eý, süreli, eý. Saňa pida bolsun bu şirin janym, Gel ikimiz bile döwran süreli. Hep owazaňa geldim seniň gaýbana, gaýbana, Ýakma meni yşk oduna perwana, eý, perwana, eý. Bir geda eýleýip ýetme diwana, Gel ikimiz zowky-sapa süreli. Ýar öýüň ama gelen. berdim Öwez jan üçin, Gürjüstana geldim Gülruh jan üçin, eý, jan üçin, eý. Köp jepalar çekdim sizdek jan üçin, eý, Gel ikimiz bile döwran süreli. Hem Görogly beg sygyn kadyr Allaga, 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 eý Allaga, Bil bagladym eý bir ýaratgan Suhana. Senden menden bir at galsyn nyşana, Gel ikimiz bile döwran süreli. Hem gel ikimiz zowky sapa süreli ýar, Gel ikimiz bagy seýleýin. Alparany alsana, näderin çalsana eý. Hem geleman Gel ikimiz zowka sapa süreli ey, Yar ikimiz bile döwran süren. Senden-menden bir at galsyn nyşana gel ikimiz zowk-sapa süreli. Bu namany tamam eden wagtynda Hopnyşan peri aýtdy, Heý, ýigit, sözüň arasynda Göroglam dagy diýip otyrsyň, Göroglyny nirde gördüň sen? Aý, sen nirde gördüň, ne gezip ýörsüň? Ine, edil seniň maňlaýyňda duran äriň özi Görogly bolsa näme etjek? Diýen wagtynda Hopnyşan peri edil işigiň agzynda, iki elini bykynyna diräp, gahar-gazap bilen Göroglyň ýüzüne seredip durdy. Emma Hopnyşan perizadyňam edil ýüzi-gözi aý ýaly, sekiz örüm saçynam öňe taşlap, saçynyň ujam edil goçuň şahy ýaly towlanyp-towlanyp yza gaglyp duran eken dagy. Hopnyşan perizat Görogly diýip aýdandan, Bykynyna goýup duran elini aşak goýberip, eýlä-beýlä towlanyp näz edip, saçynyň ujuny barmagyna orap näz edip duruberdi. Heý, Görogly, seniň adyňy, owazaňy eşidip, seniň adyňa gaýybanadan aşna bolup ýördük. Şu Görogly ýaly mert ýigidi bir görsek, iň bolmanda şonuň gamçysy bir saçymyzyň ujuna degse-de armanymyz ýok diýip ýördük, seň bilen-ä maňlaý-maňlaý sataşyp duruberädik biz diýdi. Görogly aýtdy, Alla janym, muň doň ýüregini eretdim-ow men. Diýip, şu ýerde Göroglam, Äý, şundan oňaýly wagt bolmasa gerek diýip, dutary gapdala goýaga-da, Aý, maňa aşyk boldy diýip, gelşine zyňny hopuşan perizadyň üstüne sen ýok, men ýok. Heý, durawur, durawur, Görogly, zaňňaryň ogly Görogly, Görogly diýse bir hakylly gerçek goç ýigit diýip ýördük seni. Gelşiňe zyňyp ýatmaň näme seniň, dur ahyryn garaş diýdi. Görogly aýtdy, Aý, näbileýin men, owa, gamçyň saçbagyma degse razy diýip otyrdyň, aý, bolsaň menem näme, aý, duraweri, Görogly, duraweri. Han şu ýerde bir azjyk sabyr edip garaş, Görogly beg, meniň saňa aýtjak sözlerim bar. Al, Görogly beg, seniň adyňy eşidip gaýybanadan aşna bolup ýörün. Şu Görogly ýaly bir ýigit bilen dogan bolup bolmazmyka diýip ömür meniň arzuwymdy. Indi bi ikimiz är ömründe ýa sataşýas, ýa sataşmaýas Görogly beg. Ikimiz mun ýaly işlere baş goşmany ikimiz kyýamatlyk dogana goşsak niçik bolýa diýdi. Hä Görogla-da geregem şody özi. Hop Nyşan perizat bilen oturyp kyýamatlyk dogana goşdular. Bir topar zatlardan gürrüň edenden soň indi Görogly doganym senem näme iş bilen näme maksat bilen bu jaýlara düşeniňi aýdyberseň. Al, hop Nyşan, doganym men Öwezjan diýip kyýamatlyk oglum bar, şo Öwezjan ogluma Gülruh gyzy almaga geldim diýdi. Wah-eý, ýaman kyn ýumuşy meň boýnuma goýduň-ow sen diýip, hop Nyşan peri aşak bakyp ýer dyrmalaberdi. Bi. Görogly aýtdy, Eý, sen dogan bolup oňarmajak bolsaň, al, hop Nyşan perizat! Bir ýigidiň bir-ä ýagşylyk ýadyndan çykmaýar, birem ýamanlyk ýadyndan çykmaýar adamyň. Sen şu gün maňa bir ýagşylyk edajak günüň, dogan bolsaň doganlygyňy berjaý etjek günüň maňa şu Gülruh jany sen hakyky dogan bolsaň doganlygy berjaý edip maňa berip goýbermeseň bolmaz diýdi. Hopnyşan peri oýlanyp durdy-da, Bä, Görogly, sen ras aýtdyň. Her na alajam bolsa munuň gamyny özüm iýerin. Saňa bu Gülruh jany berip goýbereýin, ýöne Gülruhy berip goýberemde sen Gülruh janymyň dirä äkidip bilmeýäň. Aý, dirä äkitmän men öldürip äkidip nämişe edeýin ony diýdi. Ýa, öldürip äkitme, sen ýöne beýhuş edip äkitmeli. Diýäge-de bir beýhuş dermany bar, getirip obşan perizat. Ýaňky beýhuş dermany Gülruh jana ysgatdy, öňem uklap ýatan näme Gülruh jan beýhuş boldy galyberdi. Şo beýhuş dermanam Göroglyň golyga gowşuryp, Al doganym, şuny baran wagtyňda haçan ysgatsaň, ýene asgyryp özüne geler. Diýip, şu ýerde Hopnyşan perizat, Derrew git-de daň atmaka atyňy getir diýip, Göroglyny derwezeden çykaryp goýberip, derwezeden Göroglyň gyratyny getirip, Hopnyşan perizat bilen Gülruh jany baraga-da ýaňky ýatan körpesine gowy edip oňaýlady dolap, atyna alyp, mündürip ýaňkynam ow mäkäm baglap, owa bir ýüp bilen Göroglam Gyrata atlanyp Hopnyşan perizat bilen şu ýerde hoşlaşyp, gidip barýan wagtynda Hopnyşan perizadam muny ugradyp barýa, derwezäni açyp ugradyp barýa, Göroglam gaňyrlyp seretse görse Hopnyşan perizadyň gözünde ýaş gördübi. Eý-ho, bu doganym meniň gidenime gynanyp aglap dur-ow. Al, indi doganym bir doganlyk işini berjaý kyldyň, diýip, şu ýerde Hopnyşan perizada köp sagbolsunlar aýdyp Görogly beg, Çyn söýermen Hopnyşany hemmäge Alla ýar indi. Bize berdi Gülruh jany nä dilese taýar indi, diýip, Hopnyşan perizada gözläp bir bäş keleme söz aýdyp duran eken, gör bak näme diýerkä. Ýar çyn söýer men hop nyşany ýaýr eý, Hemmäge Alla ýar indi eý oý eý. Bire berdi Gülruh jany ne dilese taýar indi geleý. Ajaýyp uzyn gollary, eý, näzikdir inçe billeri. Açyldy bagda gülleri, eý, gyş günlerem bahar indi. Men gurbany, heý, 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 heý. Ýar gyratym daglardan ötdi aýry, Pirlerden keramat ýetdi eý oý eý. Hopnyşan ýagşylyk etdi, ne dilese taýar indi oý eý. Heý. Höwesim bar talgadynda eý, Mydam ýörsem söhbetinde eý. Görogly diýr hyzmatyňda eý, Tä ölýänçäm men bar Ýa ýetir eý. Hey. Men gurbany hey hey hey. Gyş günleri bahar indi eý, nädilese men taýýar indi. Heý. Görogly beg bu namany tamam edip, Hopnyşan peri bilen hoşlaşyp, gyra düşürip gaýdyberdi. Şol gelşine az ýörüp, köp ýörüp, birniçe gün ýol ýörüp, Sapa dagynyň üstünden geldi. Gelen ýerinde oýlandy, Alla janlarym, gaýdanyndan bäri Gulukjandan habar alamak, gel şundan bir habar alaýyn diýip, yzyna gaňrylyp seretse, ine Gyratyň ýelginindemi, ýa Sapa dagynyň sergindemi, Gülruhjanyň ýüzüne ýapylan ýukajyk körpe bir ýana serpilip giden eken-da. Bir puşta saçam ak ýüze düşüp, ýalp-ýalp şöhle salyp ýatyr. Görogly beg Öwezhanyň ýaryny taryplap, Sapa dagyň serginden öwser gara zülpüň seniň. Menden başga kimsäň bardyr, towsar gara zülpüň seniň diýip, bir nama aýdyp dur gör bak näme diýerkä. Ýar Sapa dagyň gelip, Eý, sergininde öwser gara zülpüň seniň. Menden başga kimsäň bardyr dad eý, towsar gara boý eý zülpüň seniň. Oý, gelse seniň. Gyrat minip eý gadam ädip, Şirin leblerinde dadyp, Ak ýüzünde badam-badam keser gara zülpüň seniň. Oý, gelse seniň. Gyratym girse meýdana, Emsem lebine eý gana-gana, Ýar tapan men öwez zada keser gara zülpüň seniň. Oý, gelse seniň. Her säheriň şemaly öwser gamzaň ýürek bagrym keser ýene. Hep alem akda gülgün öwser öwser gara zülpüň seniň eý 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 Ýar didary we ýa gamhor eý. Eý, ýazlasam ýaryň eýe bagynda, Gyşlasam göwsüň agynda, Sabanyň sergin çagynda Keser gara zülpüň seniň, Oý, gelse seniň. Mert bolan meýdanda ýörir, är bolan nebzinde durar. Gaýt Kerogly piriň urar gaýtdym bareý aleý çaleý. Hep zülpüň seniň weýeý heý heý. Ha. Ýar Isgender boýu. namany tamam edip niredesiň Çardag Çandybil diýip, Öwez jan ogluma Gülruh jany eltip bermesem bolmaz diýip, şol gelşine birniçe menzil ýol ýöräp, Çandybiliň bir ýan çetinden ýetiberdi. Bag serçemen bagyna ýetip gelýärkä baýaky Saňsar babaň yzyndan ýetdi bi. Essalawmaleýkim babajan, waleýkimessalam oglum aman sag gelýärmisiň gelýändirin. Amanady ele aldyňmy alandyryn babajan ha diýdi. Men ýaman ýadadym Gyrat jene görede dem dynç berip özüme-de şu bag serçemen bagynda boljak baryp sen Öwez jana 40 ýigide perizadyma biziň gelýän ekenimizi buşla. Biz beýdip Gülruh jan beýdip eltmän Çandybile ak kejebe bezäk getirdiler ak kejebä mündürip toý tutum bilen elteri. Şu ýerde näme Saňsar baba şundan nirdesiň Çandybil diýip gaýdybersin şo gelşine näme düýäň buruntugyny üzjek bolýada şo batly türk gelşine. Çandybiliň galasyna ýetip ýetmän söýünji how söýünji diýip ilki baryp Öwez jana buşlap söýünjiläp aý ondan alybilenini aldy. Soň baryp Agündiz perizada buşlap söýünjiläp ondan alybilenini aldy. Soň baryp 40 ýigide buşlap bulardan halat serpaý alyp aý garaz Öwez janyň öýleneni Gülruhyň geleni hemmedenem gowy Öwez janyň toýy Saňsar baba düşdi. Emma ýaňky Agündiz perizat Beýleki gyz-gelinler bilen goşulyşyp, ak kejebänem bezäp, Öwez janam alyp bag serçemen bagyna garşy gaýdyberdiler. Şo gelşine bag serçemen bagyna gelse, ynha ser howzuň boýunda Görogly beg Gyratyň eýer esbaplaryny aýyryp, sagrysyny sypalap dur. Agündiz perizat munuň ýanyna gelip, saglyk-amanlyk soraşdy, Aman-sag geldiň, Görogly beg. Öwez janyň ýaly Gülruh jany getirdiňmi? Öwez janyň ýalyny hana getirendirin, hana howzuň boýunda, hana. Agajyň saýasynda, o körpäniň üstünde ýatandyr. Gelip gördi, Agynüz perizada Görogly beg ýaňky Hopnyşan perizadyň berip goýberen, ýaňky, hawa, beýhuş dermanyndan berdi, getiräge-de şony burnuna tutsaň özüne geler, aýdyşy ýaly ýaňkyny burnuna tutdy, asgyryp özüne geldi, özüne gelenden, Hany, Hopnyşan perizat maňa bir şerbet guýup ber diýdi. Derrew şerbet guýup alyň diýdi, şerbet guýup getirdi. Agynüz perizat aýtdy, Aý, guzym, indi seniň Içjegiň şerbet bolsun, iýjegiň bal bolsun, şeker bolsun, ýag iýip ýüpek geýersiň, guzym. Agýüz perizadyň sesini eşidip birhili, Basyrganýamykam, düýş görýämikäm? diýip bir zaman gözüni ýumyp ýatyp gördi Gülruhjan eý görse ýa düýşi däl hakykat huşudamyň. Gözüni açdy-da aglamaga başlady. Eý, guzym aglama takdyra kaýyl bolmaly bolar, men haýsy ýurtlarda, haýsy ýerlerde gezip ýörün, hal ýaňy dämidi meniň öz köşgümde ýatanym. Diýip aglaberdi. Emma Agünüz perizat aýtdy, Eý, Gülruh jan guzym, sen çar dag Çandybile gelensiň diýdi. Esewankalda Görogly we gyratyna seretdi we Gülruh jan Göroglyny görenden, Al, doganym, şo gezip ýören, owo, atly, ýaragly, gerçek goç ýigidiň ýaman tüýsi bozuk görünýär, dünýäň ýüzünde bir adam getirse, şo getiren bolmaly, şony bir meniň ýanyma çagyr diýdi. Derrew baryp Göroglyny Agünüz perizat çagyrdy. Görogly gelen wagtynda ýaňky Gülruh jan aglaberdi, Eý, aga, bir-ä meni oba saklap çor etjek bolduňmy? Ýa satyp pulumy gazanjak bolduňmy? Ýa özüň aljak bolduňmy? Näme niýet bilen alyp geldiň meni? Eý, Gülruh jan, sen göwnüňe bozuk hyýallary getirme, Öwez jan diýip meniň oglum bar. Han Öwez, Öwez han ogluma mynasyp ýar diýip getirendirin seni diýdi. Men her bir gezip ýören salpaýaň ýary däl, özüme mynasyp ýary özüm saýlaryn men. Pylankese bar diýip getirip birine berip goýanyň bolmaz. Şol wagtynda Görogly aýtdy, Al, Gülruh jan, meniň 40 sany ýigdim bar, Öwez jan oglum bar. A şolary geçireýin öňüňden. Haýsyny halasaň şolaň birine bara diýip, perizadyň ýanyna gelip, Heý, azap reýgan boljak bolýar-ow, bu Öwez jana barjak däl, men öz halanyma barjak diýip dur-a diýdi. Derrew 40 ýigit bilen Öwezjan baryňyz ýarag esbaplaryňyzy dakynyp, geýnip, atlanyp öňünden geçiň. Äý, ýigitleň içinde näme ondan-mundan alyp geýip ýöreni bar, birden bize dagy, bizi dagy halamazmyka diýip, äý, her dürli boldy ýaňky 40 ýigidiňem käbiri. Öwezjanam bulara goşulyp şu ýerde kellesine, owa, ak silkme telpek geýip, Owa, ak mütgeli köýnek geýip, gyrmyzy don geýip, owa, gara gyýma balak geýip, hä, gaýyş ädik geýip, bilinem guşap, owa, ýaraglarynam dakynyp, Öwez jan näme käkil pereň oglan, ata münüp ýigitler bilen goşulyp geçip barýaka, al aga, hö, ana ak telpek, ana şol oglan bar-a, ana şol oglany haladym men. Göroglynyňam göwni hoş boldy, pa, ana şo meniň Öwez jan oglum-da şo. Onda derrew toýuň şaýyny tutuberiň diýip, şu ýerde Görogly beg Öwez jan bilen Ýaňky Gülruh jan ak kejebä mündürip, Çandybile garşyn alyp gaýdyberdi. Ýaňky gyzlar, gelinlerem goşulyşyp, Agünüz perizat bilen gelen gyzlaram goşulyşyp, Gülruh jan bilen bularam gelýä. Emma ilat, halky-halaýyň hemmesi begenişip bulaň öňünden çykan wagty Göroglynyň göwni hoş bolup, Eý, ýaralylar, musurmanlar, ýol beriň, gyzlar geleýdi. Jepa çekdi eziz janlar, ýol beriň, gyzlar geleýdi diýip, bäş keleme saýyp duran eken, gör bak näme diýerkä. Göroglar ýol beriň gyzlar geleýdi. Ah ýol beriň gyzlar geleýdi. Jepa çekdi eziz janlar ýol beriň gyzlar geleýdi. Ýol beriň gyzlar geleýdi. Heý heý ýol beriň gyzlar geleýdi. Ýol üstünde goşa çynar, ýol üstünde goşa çynar, dök ýapragyň düşe çynar. Dök ýapragyň düşe çynar. Allahym ýüzi ýaşa çynar, saýaňa gyzlar geleýdi, eý saýaňa gyzlar geleýdi. Heý, heý, saýaňa gyzlar geleýdi. Hey, biziň illeriň sopusy, biziň illeriniň sopusy başynda mahmal topusy. Ah, başynda mahmal topusy. Aral çaýynyň köprüsi üstüňden gyzlar geleýdi, ey üstüňden gyzlar geleýdi. Hey, hey, üstüňden gyzlar geleýdi. Joşma ha Görogly joşma, joşma ha Görogly joşma, gyýrat minip hetden aşma. Gyýrat minip hetden aşma. Ýyldyz dagdan inen çeşme durlan ha gyzlar geleýdi, hey durlan ha gyzlar geleýdi. Hey hey durlan ha gyzlar geleýdi. Aley hey. Ýyldyz dagdan inen çeşme durlan ha gyzlar geleýdi, durlan ha gyzlar geleýdi. Hey, ten ýol beriň gyzlar geleýdi. Hey. Ýyldyz dagdan inen çeşme durlan ha gyzlar geleýt diýip Görogly beg şu ýerde Şanly ile gelip 40 gije-gündizläp toý-tomaşa tutup, aja nan berip, ýalaňaja don berip, at çapdyryp, altyn gabak atdyrdy. Sapar Kösäni ýanyna çagyrtdy, Eý, Köse, bar indi Öwezjan bilen Gülruhjanyň nikasyny gyýar ýaly bir molla alyp gel diýdi. Eý, Sapar Köse aýtdy, Aga senem-eý, Munça ilatyň içinde gep-gürrüň bolar, daşyna bir topar ýigit jemläpdir, içinde bir sowatlysy ýok, elipden şermende eken diýip, nikany meniň özüm gyýaryn diýdi. Sapar Köse näme şu toýdan bulam bir zat alyp galjak bolýa-da. Ow, sen nika gyýar ýaly näme, ol ylymdanam başyň çykýam. Al, Görogly, men saňa aýdaýyn, men ýaş oglan wagtym, alty-ýedi ýaşymda wagtym, enem-atam elimden tutup meni ýedi ýaşan wagtymda molla eltdi, saçakly, sarmykly molla eltdi, ana şo wagtynda men mollada ýedi ýyllap okadym diýdi. Eý-ho, aga, myn ýaly sowatlygyňam barmy? Ozaň seň ylymyň nirä ýetdi? Al, agam, men ebjitden girip, höwwezden çykdym, aga, diýdi. Äý, seň ylymyň belli boldy-onda, aga, seň gapdalynda wekil zat bolaý, ýöne bu Öwezjanyň nikasyny gyýar ýaly başgarak bir molla tap, seniňem aklyňy ýetiren, diýip, Sapar köze-de Görogly beg bilen degişip, Aý, onda meniňem aklygymy ýetirersiň-da, diýip, şu ýerde näme, Öwez janyň, Gülruh janyň ikisini gol tutuşdyryp, nikaýy musurmanlyk bilen nika gyýdylar. Gülruh jan aýtdy, Görogly agama aýdyň, meniň ýanyma bir gelsin, bir gürrüňim bar diýdi. Görogla aýtdylar, Gülruh jan çagyryp otyr seni. Eý-ho, bir gowulyk bolsa bolýar-ow diýip, Görogly beg şundan Gülruh janyň ýanyna, Öwez jan oglunyň ýanyna geldi. Gülruh gyz aýtdy, Eý, Görogly beg, men bir zada haýran galyp ýörün gelelim bäri. Hä, näme boldy guzym? Şu Hopnyşan ýaly dogagöý, jadygöý perizadyň elinden sen nädip alyp gaýtdyň meni? Ýa özüň bir gerçek goç ýigit ekeniň, owa meniň yzym gyran-jyran edip, yzymy gös-weýran edip gaýdaňakmy özi? He-heý, guzym, seniň gaýdanyňy o ýerlerde bilen adam ýokdur. Ine men saňa nädip baryp, nädip gaýdanymy, şu ýerde Hopnyşan perizat bilen dogan bolup alyp gaýdan ekenini, şu ýerde Gülruh gyza beýan edip, Inip geldim bag seýline ne bag duýdy ne bagban. Gyrmyzy güllerinem tirdim ne bag duýdy ne bagban. O ýerlerde hiç bir seni alyp gaýdanymy duýan adam ýokdur diýip Gülruha göwünlik berip bir bäş keleme söz aýdyp duran eken, gör bak näme diýerkä. bag düýdi Ari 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 ne bagbanym Ne bagbanym eý ne bagbanym Gyrmyzy güllerini tirdim eý ne bag düýdi eý ne bagbanym Ne bag düýdi eý ne bagbanym Öwez guşsun billeriňden eý Ak sorsun şirin tilleriňden Tilleriňden eý tilleriňden Tirdim täze eý güllerinden eý Ne bag düýde eý ne bagbanyň Ne bag düýde eý ne bagbanyň Eý Säher çagy bilbil ötdi eý Ah güli görüp ari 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 pygan etdi pygan etdi kemal ýarym Hop nyşan ýagşylyk etdi ne bagdy eý ne bagbanym ne bagdy eý ne bagbanym Görogly maksada ýetdi ne bagdy eý Ah ne bagbanym Görogly maksadyna ýetdi, ne bagdy, ne bagbanym, ne bagdy, ne bagbanym. Hey. Säher çagy bilbil ötdi, güli görüp pygan etdi. Göroglam maksadyna ýetdi, Hopnyşan doganymam ýagşylyk etdi, ne bag duýdy, ne bagbanyň bu namany aýdandan soň Gülruh janyňam göwni hoş boldy. Görogly beg kyýamatlyk ogly Öwez jana Gülruh gyzy getirip berip, nikaýy musurmanlyk bilen nikaýy 40 gije-gündizläp toý-tomaşa tutup, aja nan berip, ýalaňaja don berip, at çapdyryp, altyn gabak atdyryp, maksat-myradyna ýetdiler.